Hormatly tomoshaçylarymyz, ene men size gyzgyny bilen bir habary getirmek isteýän. Ýani Amerikanyň häzirki prezidenti Joe Biden 2024-nji ýylyň 5-nji noýabrynda geçiriljek prezident saýlawlaryna kandidat bolmajakdygyny beýan etdi. Aslında bu habary men size Instagram hasabymyzdan ene şol minutda haçana Biden özüniň şahsy Twitter ýani X hasabynyň halka, dünya halkına diýsem boljak, getirende men paylaşdym. Ýöne video hökmünde de paylaşaýyn diýdim. Biden şeýle hem bir näçe ýyl sonra täze post paylaşdy. Ol postda olsa prezident saýlawlary üçin öz ýerini, kandidatlygy üçin özüniň ornmasary Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň häzirki vice-prezidenti Kamala Harris'i şonuň kandidatlygyny goldajakdygyny beýan etdi. Hormatly tomoshaçylarymyz, aslında men şu habary video etmegiň bir sebäbi şeýle, elbetde dünýädäki we Türkmenistandäki habarlary biz ata-wata media bolup, gyzgyn bilen ýerlap, wesiýet getirmek üçin synaşýar. Şol habarlary ata-watan Türkmen Instagram hasabyna, ata-watan habarlar TikTok hasabyna, elbetde ki ata-watan Türkmenistan saýtymyzda, şeýle hem ata-watan TV YouTube kanalymyzda biz getirmäge synaşýar. Maksadymyz näme? Maksadymyz Türkmen okuyucularının dünyadaki ve Türkmenistan'daki bolýan täzeliklerden, başardymyzdan gyzgyny bilen habarlar etmek. Häzirçe hoş, sag